Sorag bolugly tewessulyň hakynda. Aýa tewessul etmeklik etigady meselemi ýa emeli meselemi? Indi bir dykgat ediň, külli suratynda dinimizde bir sil mesailler bar etigady, bir sil mesailler bar emeli. Nägadar mesailler bar halys etigady. Ýani bar hem aňyrda başga görünip duran bir amal ýok. Diňe sen şoňa ýüregiňe ýürekden ynanyp Diniňi almaklyk gerek. Näme ýalak? Ýedi iman ýalak. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'dal mawt. Ýedi däne iman, şeý dälmi? Şoňa ýürekden ynanyp-da bar ahym, diliňi almaklyk gerek. Muny kamyl etigady meseleler şular. Elbetde bir gürrüň bar. Etigat ähli sünnet wal jemaatda Kurandan, hadisi mutawatyrdan sabyt bolýar. Bize näme iň açyk ýol, ak ýol näme? Hanefi mezhebiň Muhakkyk ulamalaryň düzen zady. Bu boldy etigady mesele. Nagadar zatlar-da bar, emeli bolýar. Hamana şo namaz bir amal, araza bir amal, haç bir amal, zekat bir amal. Şuňa meňzeş bir mesaýyl bolýar, olar näme? Oňa emeli diýilýär. Indi sal ýene gürrüň şuň üstüne boldy. Her bir amal bilen bir etigat bar. Tewessül bir amal. Tewessül etmeklik Allah Tagalaň Näme ýalbaraňda, sygynaňda imanyňa tewessül etmeklik, ämalyňa tewessül etmeklik, nihaýatan Hanefi mezhebiň ijazasyna görä ýaly öwliýalaryň hormatyna tewessül etmeklik, näme? Bu bir amal bilýäňmi? Ýöne gürrüň şuň üstünde haýsy bir amalda bir etigat bolýar ýöne. Nagda mesaýyla görä kamyl etigady. Galalarda näme emeli zat. Ýöne her bir amalyň gapdalynda näme bir etigat. Hamana näme şo wada namaz bir Emeli mesele-da. Emma namaz okaýanda sogap bar, namazy Hudaý Tagala buýrupdyr, şerigat buýrupdyr diýen hem gapdalda näme bar? Etigat bar. Araza şu bir amal. Emma arazaň farzlygyna biziň Allah Tagalaň buýranlygyna etigadymyz bar. Kuranda gelipdir diýip etigadymyz bar. Arazaň farzlygyna näme biziň etigadymyz bar. Şon ýaly haç-da bir amal. Emma hajyň buýruklygy kim tarapdan? Allah tarapdan biziň etigadymyz bar. Eýnen şo suratynda tewessul-da bir amal. Ýöne şo tewessulyň içinde bir mesalle bar, adam şoňa näme bolýar? Etigat tapmaklygy gerek bolýar. Onsoň şu taýdan çep hesap bolýar, bir amal bolýar. Şu amalyň gapdalynda etigat bolýar diýdi. Şu etigady meselesinde şu amalyň Dogry suratynda bir ters zatlar orta aklapdyrlar. Görseň şoň mana hem şo şo taýynda ulamalar näme etdirler bilýäňmi? Fetwa berip goýupdyrlar, şeýle bir zat dogry däl diýip. Hamana näme ýalak boldy? Şu wagt Salatul Ragaib bar. Erejep aýyň awwalky heftesinde, awwalky penşenbesinde, jumga gijesinde bir dört rekat bärden bejerilen namaz bar. Oň awwalky rekatynda palan okymaly, ikinji rekatynda palan okymaly. Wede şu wagt bir amal. Emma etigadymyz näme? Hanefi mezhep boýunça Reddül Muhtarda gelşine görä, şo bir bid'at şo, günäh zat şo. Bärden bejerilen namaz şerigatda ýok namaz görä, amal şol amallygyna. Emma näme etigadymyz bar keşiň näme okymaklygy küllen günäkärçilik diýip. Şoňa meňzeş jynaza namazyndan soňram türkmen ilatynda aýlyň gadyr doga etýändirler. Jynaza namaz bir amal. Şondan soň doga etmek-de bir amal. Emma şu amalyň gapdalynda näme bar? Etigat bar. Etigadyň näme? Şi sünnetde ýok zat, şi bedgat, günäkärçilik diýip aýtýar. Ýa hamana hatmy Kuran edilende, üýşüp doga etýärler. Hatmy Kuran bir amal. Şoň gapdalynda üýşüp doga etmek näme? Şerigat boýunça we-de şoňa hokum beripdir ulamalar, sünnetden sabyt däl, mekruh, günäkärçilik diýipdirler. Indi men gürrüň gaçdyrmaýyn. Bu-da bir aýratyn-aýratyn bir gürrüň we dykgat ediň we-de tewessül bir amal. Namaz bir amal, araza bir amal, haj bir amal. Şu amallaň haýsy bir gapdalynda bir ýokaşyksyz zady goşuldy bolsa, etigady taýdan, ameli taýdan dogry surata düzülmedik bolsa şoňa näme? Ulamalar fetwa berýärler, şeýle bir zat dogry däl diýip. Hamana sen şu wagt öde öwlüýalary çagyrýarlar. Ýa falany ýetişewür diýip. Hop, şu bir amal edip dur-da, şeý dälmi? Emma şoň ýetişýänligine etigady bar. Daşdan eşidýänligine etigady bar. Allama Leknewi rahmetullahi aleý Mejmutul Fetawasynda, awalky jildinde, 27-nji sefesinde, 28-nji sefesinde sadaja fetwa berip goýupdyr, Hada rajulun fasidul akyda. Akydasy fasytçyl adamyň diýip. O-da bir amal eke, şonda bir tereki etigat tapypdyrlar. Salatul regaib bir amal eke, küllen bonýady dogry däl, özi bir bedgat bilýäňmi? Otam şo taýdan haýsy bir amalla Şoň gapdaly näme bolýar? Bir etigat hem bolýar. Bu-da meň öz aýtýan gürrüňim däl. Allama Şami rahmetullahi aleýhiň Reddul Muhtarynda Babul Imamatynda gelýär, Ve la ýahfa, şu diýýär bir basyrly galmaly zat däl diýýär, ki ennel etigat ýeşmelu ma kana ma'ahu amelun ew la diýip. Etigat diýenleri, ýaňy aýtdyk-da, nagadar zatlar bolýar, şo bilen amal bolýar ýa amal bolmaýar. Fark etmeýär, etigat diýenleri ýeşmelu şamil bolýar, ma kana ma'ahu amelun ew la diýip. Fark etmeýär. Nagadarda bar gapdalynda amal bar, nagadarda amal ýok. Ikisinde-de etigat tapylýar. O näme diýip? Fe inne men tedeyyene bi amelin. Haýsy bir adam. Palan zat diýanatyň dessury diýip şu bir zada amal edende näme bolýar? La budde en ýatekidehu diýipdir. Gerekli bolsa şoňa etikat etmeli. Sen şo tehiýetül mesjid okaýardyň. O şunda sogap bar diýip seň etikadyň bar-da, şeý dälmi? Pes onda her bir amalyň gapdalynda bir etikat bar. Birsi mesailde boldy halys etikady, birsi mesailde boldy emeli, emma şu emeli gapdalynda haýsy bir amalyň gapdalynda bir etikat bar, şu emeli meseläň gapdalynda şu etikady meselesinde şoň eger halafy Kurany sünnet bizde etikat tapylsa, ulamalar şoň şu taýda agydasy dogry däl diýip aýtýarlar. Şu taýdan ki Allama Lekin rahmetullahi aleyh wagty ki biri gelýär ýa falany ýetişe bor diýip öwlýalar çagyrýar, pygamberleri çagyrýar, bir amal edip dur-da şeý dälmi? Emma etigady bar ki şöyle daşdan sesim eşitýär. Näme diýýär o-da? Şu amalyň gapdalyndan hada rajulun fasidul akyda diýýär. Bilýäňmi? Amel ki şoň gapdalynda akyda bar, şu akydany näme edipdirler? Haraplapdyrlar, bilýäňmi? Onsoň şaýyň külli suratynda biziň küllen dinimizde birsi mesaller kamyl etigady, birsi mesaller kamyl ameli. Ýöne her bir amalyň gapdalynda etigat bar. Şol amal eger dogry amal bolsa, Şerigat boýunça buýrulan zat bolsa, şoň gapdalyna teleki etigat gidirilen bolsa, şoňa ulamalar näme etýärler? Şoň etigady gysmatyna kufr şo, şirk şo, şoňa meňzeş zatlar näme? Fetwa berýärler. Ýa bedgat diýýärler, ýa şoňa meňzeş mekruh diýýärler, günäkärçilik diýip fetwa berýärler. Allah Taala hemmämize towfyk bersin.